Balkan velaýatynyň Türkmenbaşy şäherinde käbir azyk önümleri söwda tekçelerinde tas tapdyrmaýary. Şeýle-de Sebitde käbir azyk önümleriniň bahasy tas 2 hisse gymmatlady. Söwdegärler munyň sebäplerini ýurtda aýlyklar 10 götürüm ýokarlanandan soň özleriniň töleýän salgytlarynyň möçöriniň hem artandygy bilen düşündirýärler. Yanvar ayının 10'undan beri şekerin bazarlarında ve şoda dükanlarında yumurtka bilen tavuk buğdunun satıwda tapylmagy kynlaşdy. Fevralın başyndan beri yumurtka umuman tapdyran ok. Dip Azatlyk radiosynyň Sebitdäki habarçysy aýtdy. Häzirki wagtda şäherde dürli süýjülükleri, şol sanda köke we tort bişirip satýan telekeçileriň aglabasy yumurtkany Ahal velaýatyndan sargap getirýärler. Mundan başga fevralyň başynda Sebitde käbir azyk önümleriniň bahasy 75 göterim gymmatlady. Ilat arasynda lewap tüýsü adlandyrylýan yerli tüýiniň 1 kilogramynyň bahasy 20 manat aralygynda bahalanýardy. Häzir onuň bahasy 35 manada ýokarlandy. Hili bir neme gowy hasaplanýan tüwleriň 1 kilogramy hem 47 manada gymmatlady. Munyň öňkü bahasy 35 manada deňdi. Dip habarçy belledi. Gymmatlama mal etinde hem ýiti duýulýar. Geçen aýda 1 kilogramy 65 manat bahalanan süňkli mal eti indi 80 manatdan satylýar. Öň 87 manat bahalanan çylka mal etini bolsa häzir 110 manada satyn alyp bolýar. Sebitin kenar bazarında azyk önümleriniň nırh çäklerini görkezýän maglumat tekçesinde 1 kilogram etin döwlet tarapyndan kesitlenen bahasynyň 55 manatdan geçmeli däldigi aýdylýar. Ýöne bazar resmileri habarçymyzyň maglumatyna görä özlerçe bahalary ýokarlandyrýan telekeçilere garşy haýsydyr bir çäre görmeýärler. Söwdegärler bolsa gymmatlamaryň sebäplerini ýurtda aýlyklar 10 göterim ýokarlanandan soň özleriniň töleýän salgytlarynyň möçöriniň hem artandygy bilen düşündirýärler. Mundan başga da etin söwdasyny edýän telekeçiler mal etiniň bahasynyň gymmatlamagyna salgytlaryň artmagyndan başga da geçen aýda aňzaklyk howada maldarçylyk hojalyklaryndaki mallaryň köpçülikleýin gyrylmagynyň we ot iým bahalarynyň ýokarlanmagynyň sebäp bolandygyny hem aýtdy. Geçen aýda Türkmenistanda howanyň temperaturasy rekord derejelerde pese gaçdy. Bu müňlerçe mal garanyň haram ölmegine, gökbakça önümleriniň doňmagyna, ot iýimiň bahalarynyň gymmatlamagyna getirdi. Şonda maldarlar, ekerançylar we telekeçiler öňümüzdäki aýlaryň hem özleri hem de ilat üçin ýeňil bolmajakdygyny hem duýdurypdylar. Eti döwletiň kesitlen bahasynyň çopanlardan we çarwadarlardan hem satyn alyp bolmaýar. Eti kesip soňra onu ulaga ýükläp getirmek üçin ýol pulu bermeli. Soňra onu bazarlara yerlemek üçin arabaçylara pul vermeli. Soňra da onu sanitar barlygdan geçirmek üçin hem pul vermeli. Netijede satyjynyň özüne süňkli etin 1 kilogramy 63 manada, çylka et 105 manada düşýär. Bizem 2 manat peýda görmek üçin tutuş gün sowukda oturýarys diýip kenar bazarynda et söwdasyny edýän telekeçi anonimlik şertinde aýtdy. Bu aralykda habarçy Sebitde Kunjaranyň hem ýeni gymmatlap onuň 1 kilogramynyň 4 manatdan 7 manada ýokarlanandygyny aýtdy. Azatlyk bu gymmatlamalar barada Sebitin söwda edarasyndan we gürrüň edilen bazaryň resmilerinden goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanda 2023-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap aýlyk zähmet haklarynyň we döwlet kömek pullarynyň möçörleri 10 göterim ýokarlandyryldy. Häkimetler bu karara ýurdun ilatynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini, durmuş taýdan goruglygyny mundan beýlekde ýokarlandyrmak maksady bilen gol çekilendigini aýtdylar. Ýöne inflasiýanyň derejesini agzamadylar. Türkmenistanlaryň ençemesi ýaşaýyş durmuşyň 10 göterim köpeldilýän aýlyklardan ençemesi köp gymmatlaýandygyny belläp, munyň göz boýagçylykdan başga zat däldigini geçen Tomusdan bäri bir näçe gezek aýtdy.